Finlandiýanyň okuw sistemasy, okuwlygymy hem ýerde görkezilýär. Men wara Finlandiýa Turan Üniversiteti dip kän eşitmedim. Finlandiýada üniversitede okumana gidýänler bar. Finlandiýadakylar Finlandiýa üniversitede asoba bir aýratym bir üns berjek bolup duranok. Esasy kiçi ýaşlara näçe kiçe düşdi. Hatda şu ilkinji müňünü bir zat etmesen, soňky jagalyň diýen ýaly bir hili paniýat öğrenýärler. Iň kiçilere. Şol mektep ýaşyna çelli, çaga bermeli zatlar dogry bersen diýe ilkinji müňünü dogry bersen, galandan soň ömrüni çaga işle etmek gerek, çaga öz uğrunu öz alıp gidýär. Hatda näme üniversitet saýlajaňym aýtmak gerek, oňa öz saýlap gidýär dip. Ýalňyşmasam Italiýada üniversitetlere girişiň synagy ýok. Men ýa lukmançylyk okujak diýsem baryp dokumentdan taşyp gün lukmançylyk üniversitetine girip bilýän. Ýöne okap guturup bilmesen o sen problema. Ýani diýjek bolýanym, ýam o meseleler ýam çözülipdir. Kiçilikde çözülipdir da, ol üniversitede gelen wagtda ýam egzamin bolup, ýarşy bolup, o synagdan geçip onsoň o müňlerçe adamyň arasyna saýlanyp oňaldy. Ýam kiçilikde çözülýär. Şoň üçin azara merene ol üniversitede gelen wagty okujak bolan üniversitede egzamini gir ýa-da girme. Kiçi ýaşly sınıflarda Daniýa, ýalňyşmasam Daniýa, Norwegiýa şoňalak ýurtlarda kiçi ýaşlarda 6-njy klass, 7-nji klass baha goýulanok, egzamin alynanok. ýa-da birem öýüş berilenok. Egzamin alýanlar öýüş berilenok. Hemme mektepde çözülýär. Ýani ulu adamlar işdi edýärde öýe gelip öýüşeden ulu adamlar. Çağalar hem şoňaly. Mektepde öwrenmelmi, öýüne giden soň öýüş etmek gerek gäli, öwrenmejek bolsa mektep näme gerek diýen paniýaty bilen kiçi çağalaryň bilim almagyna, dogry bilim almagyna gata ähmet berýär ösen ýurtlarda. Singapur hem şol nemeler hataryna, hatda Singapuryň näli matematika soru çöş metody dip Singaporean method dip bir hil metodlar var, ütköş. Ya da Montessori mekteplerine işlenirse yani çağaları kiçilikten obyektlerin üstü bilen terbiyelemek, geçirmek mektebe çelli çağalarda. Şu atmerdan malum gaty dogry bellap geçseniz Ýewropa ýurtlary barada. Mysal üçin Ýewropanyň okuw sistemasy bizim okuw sistemamyzyň, ýagny Orta Aziýanyň ýa-da öňki SNG ýurtlarynyň okuw sistemasyndan näme bilen tapawutlanýar? Dünýäniň iň güýçli universitetlerine bizimki günnelik para gatnamak ýa-da günnelik leksiýa gatnamak olar ýaly zat ýok. Mysal üçin Fransiýada nähili Fransiýanyň okuw sistemasy şular ýaly gurulan. Egerde biri mysal üçin medisina okumak isleýän bolsa, birinji kursa bakalavra hemmen alýarlar. 2000 student bolsun, 3000 student bolsun hemmesini alýarlar. Ýöne ikinji kursa diňe 340 geçe. Galanlaryna ikinji ýerek şans berilýär we olardan hem ikilenji ýyl ýene-de 340 geçe. İkinji kursa. Beýleki galanlar ýani geçip bilmedikleri olar soň hiç ýyl şans ýok. Olar eýem şorny spisaga düşýärler. Diňe Fransiyada däli eýsem Ýewropa ýurtlaryna da olaryň medisina okumagy indi şans ýok. Sebäbi olarda hasap edilýär, sen loser, seniň okumakly, seniň ösmekligi hiç ýyl okuýuň ýok. Seni şolar ýaly hyjyk ýok. Şonuň üçin o taýda hiç ýyl kontrollyk ýok birinji kursda. Sen gatnaýanmy sapa ýa leksiýa gatnaňokmy, sen agşam kluba gidýärmi ýa başga zatlar edýärmi, olar hiç ýyl gyzyklandyranok. Birinji kursdan soň egzamin tapşyrýan, geçip bilsen geçýän, geçip bilmesen geçýän. O elbetde olar hemme okuw materiallaryny, hemme okuw informasiýalaryny berýärler. Egerde sen mudamalyk ösmäge okuyup ýok bolsa, onu sen ikinji kursa geçip bilmeýär. We şul okuyup meniň pikirimçe çağalykdan berilýän käýdi. Sebäbi egerde çağany kiçilikden analiz etmäge, özüni ösdürmäge, öňüne maksat goýup şol maksatlary ýetmäge bolan häsiýetler bilen ösdürsen, çağa özüni hemme ýerde alyp çykýar. Aýdyşyňyz ýaly diňe finansiýa ýagdaýda däl, oňa maşina alyp berme, oňa jaý alyp berme ýöne çağanyň intellektual ösüşine hokman ýagdaýda enatalar kiçilikden investisiýa etmedin kädiýän mene.